Nurhal Mehmedov, Sağlaşık. Saz odalı bilen filosofiyadır. Ähli beyik kompozitorlar hut özlerinin akıllarlığı bilen meni bennediýär. Beethoven'in Akval Kapenikakya adlı simfoniyası näme üçin şu wagtam täzeçe ýanglanýar. Elbetde özünün özgördüjülügi bilen. Hayran galmaly zat Germaniýada ölmez ýetmez eserlerini döredip beren Beethoven Yankı simfoniýasyny Fransuz rewolýusiýasynyň boljagyny welilik bilen öňünden görüpdir. Diýmek, her bir özüni syýlayan kompozitor edil ýazyjy ýaly siýasatçydyr. Men feýguli kompozitorum Scriabin'in öňe süren felsefesi eňe durmuşydyr. Ol men ähli adam men Telegatın en kämil bölügi adam, görüşücü, yeňici adam. Ine Scriabin'in mavzuy. Men birinci muallymym türkmen halk sazy bolsa, ikincisi gurrumsuz Scriabin'dir. Türkmen sazy, özüniň agraslygy, şuňlugy, ýakymlylygy bilen iň beýik kompozitorlaryň eserlerinden besoturmak. Dutarın owazy türkmen sazyna söýgüýümüň, hormatymyň netijesi mi käýdiýär. Dutarın owazy. Nurhal Mehmedowyň Dutarın owazy eseri kompozitoriň talipçilik döwrüne degişidir. Bu ajaýyp saz beýik dutarçy Molla Täşmuradowyň dünýeden gaýtmyş bolan baradaky ajy habara ýürek seslenmesidir. Molla Täşmuradowyň ady goşa tara taýsyz edberligi bilen türkmeniň milli saz medeniýetiniň taryhyna altyn sahyfa bolup ýazyldy. Nury bu halipa tüý sürekden sarpa goýýardy. Moskwanyň soňky kış geceleriniň birinde bir demde tutuşlugyny dünýä inen bu täsir mukam durmuşun öz içine alyan nähirliligi, egsilmez söýgüýüni türkmen saz sunuwatynyň beýik ustadyna Molla Täşmuradowa bolan syýly hormat düşündiripdi. Iýje ören mulayymdy, tümlük diýseň goýudy. Ay günü dolup düşüpdür yapraklary şahalan, giýje şäher giýjeti ol durşuna şagalan, ol durşuna durmuş bilen gaýnaýardy, joşýardy, näçe ýyllyk dowýardy, näçe ýyllyk ýaşýardy. Biri şygyrdy diýärdi, ýene biri hoşmukam, görüpler özüni ýerdi. Men boşmukam. Ine şeýle gödül giýje, gedime-deýin bir dem diýip köçä çyktym. Barýaryn, ine birden nirden bilemok jadymy ýa düşmüken, ýanglanyny bir wada pessaý, soňra batly hoşmukam. Saz kä beýna urýardy, kä ýüregi eňýärdi, pragyny ýada salýan parasatly hem bardy, Beethoveniň hyjugyny siňdiripdir heme ol, emma men derrew tanydym, bu diňe ol. Dutarın her perdesi diýdi, misli bir saky, adamlar durmuş gözeller, ýaşaýyş baky,
entek oňa duygu bilen, paýhas bilen bir wada bet pagyllar, hapa işler ýaşaýarka dünýäde şu saz bilen getirerin eriwetligi amana, şu saz bilen onanaryn adamlara, zamana. Özümün ejiz damarym şu saz bilen üderin, özümü tar edip mydam, men şu saza düderin. Goy kafede kofe içip jaza uysun ýangralar. Emma şu saz men ruhumda ömür boyu ýanglanar. Goy durmuş maňa kıyın günler, agyr ýollar içilsin. Durmuşy kıyınlygy üçin dolu akrar eder. Güllöň bir adama şu saz bolup kömek bersem, Malla ağam beýikligini bir basgança beýgelder. ýylda ýaş kompozitorlaryň Moskwada geçirilen bütün Soýuz bäsleşigine gatnaşan Nurhan Mehmedow dutaryň owazyny öz ýerine ýetirdi. Her notasyny milli äheng daňlap duran ýokary çeperçilikli bir eser. Şo wagtda saz professorlaryň, emin agzalaryň, tanymal kompozitorlaryň, sazşynaslaryň, artistlaryň badawat ünlüklüğünü çekdi. Bäsleşiň birinji derejeli hormatly şahadatnamasyna munasyp boldy. ýylda konservatoriýa gittim. 57-nji ýylda girip, bir ýyl okap, 58-nji ýylda konservatoriýaň içi bilen zal bile barýakan bir ýygyňda bir ses geldi. Aman, aman. Kim kene dedi, ýöne bir tanış ses. Näser etsem Nuri. Ha, sen ýeköýüň bärik gelip, ýeköýüň okajasyň, menem gaýdy berdim ýygyň bilen nip, meniň ýanyma gelip, o sen haçan geldiň? Uy, men eýem okuwada girdim diýdi. Talip ýyllary özi bolşlugy we öz diýenligi, diýsen zähmet söýürligi, bilimlere teşneligi bilen tapawutlanan Nuri, sözüň dolu manasyny hakdan içen zekini, onuň üýtgeşik ýatkeşligi, saz çalanyna barmaklarynyň tebigi çalasynlygy, islenlik nätanış saz eserlerinden derrew başgaryp bilmekligi, ussat molumlar bilen gürlüňlerde özüni erkin alyp barmak okuýby, köpleri hayran edýärdi. Her ýyl din çalyş mewsumi wagtyna öz watanyna döredijilik gedelençi etmegi, milli sazlarymyzyň çeşmesini, çoğuny, jümmüşüne aralaşmak bularyň barysy Nurynyň gelecekde ussat kompozitor we pianist bolup ýetişmegine uly itergi berdi. Kerim Gurban Nefesiň bir goşgusy bardyr. Talant diýilen zat gaty beýik zatdyr diýe. Emma öz wagtynda talantyň ýoklugyny bilmek ondan beýikdir diýe. Şoň kyýaly, şo Nuri şu talantynyň bardygyny bilip işliýär. Olanyň eden zady gaty özi şoň dogrudygyny ananýar. Doğruduğunu hemme taraflayın göz yetireye, şeydiven işliye.